Nen! Vur! Nen! Vur! Men garanka yalak bol bir olgada yarım tağıtlap durdum. Sen şunça watlap näme işledin? Biz gürleşip diga tağıt alıpda duşmaly. Rahatlan Şeker, häzir düşünmeyeyim. Näme jogap beraňa? Näme üçin gijaga? İlke kakymyň buyuran ýumuşlaryny bitirdim. Soňam sınıpdaşlar bilen duşmaly boldy. Sen maňa jaň edip bilerdiň-a? Bak men sana jaň etdim, sen jogap bermedin. Şeker, sen bilen bir wajyp gurrugum bar. Aýtda. Şeker häzirlikse tabir et. Kafe barıp arkaýyn gurlaşaýar. Geldik Şeker, düşäy. Ha işleden Şeker, düşäy. Yer sen maňa näme aýtmakçydyň? Ya sen bugün öz sınıpdaşlaryň bilen hoşlaşýan günüňmidi? Şeker, men instituta girme goý bolsun etdim. Eger sen ýokary okuw jaýyna girmeseň, onda sen näme işlejek? Şeýdip sınıpdaşlaryň bilen aýlanyp berjekmi? Men gulluk etmekçi. Eger gulluk etmek isleýän bolsaň, sen ony okuwuň tamamlap etip bilerdiň-a? Bu ýerde öýkeler ýaldat ýok-a. Men harwullukçy bolmak isleýän. Murat, o näme hil beýle? Heýde sen men hakda pikirlendiňmi? Men näme etmeli olsaň? Senmi? Men gullugy torp gelýänçä araşmaly bolsam. Harby gullugy torp gelenden soň bolsa, men paýtagtymyzdaky harby institutda okuw bermekçi. A näme? Şo ýokary okuw jaýyna häzir girseň bolanokmy? İlki 2 ýyl gulluk etmeli Şeker. Diýmek sen üçin öz isle arzuwuň wajypda. Sen ýaşgydyň killap garaşmagy barada pikir etmediňmi? Bu bir giden aýralyga düşünýänmi sen? Örän uzak aýralyk. Şeker, sen näme üçin beýdiýäň? 2 ýyl ýanyň sen duýman urkan geç gider. Men gelýänçä nesip bolsa sen hem hünärment mektebini tamamlarsyň. Diýmek sen harby gullukçy bolmakçy-da. Şeýle delmi? Hawa, men şonu berk ýüregime duýdum. A onda näme sen men bilen maslahatlaşan bolýan? Sen o zatlar telefonuna daýdyp bilerdiň-a? Şeker, beýdiýmesene. Rahatlan, gel geç otur düşün şöyle. Sen näme üçin beýdiýäň? Şeker. Ertir men gidip barýan. Bagdaly uğratmaga gelermiň? Näme?
Eýýem ertirmi? Şeker! Şeker dursana! Taksi! Taksi! Şeker! Dürentek gitme! Sen düşünmedin, gel düşünseli! Gel gürleşeli, Şeker! Nemeler ettim? Qayıdım nere varmadı? Atatürk köçe. Murat. Yiğit gelen oğlum. Men heki ertgen kağılla mırırttın mı? Hova kaka. Oğlum. Onunla şeyle. Önkürleşme diyali. Sen instituda girmen için harbi kulluğun möhletin biraz ide çekaymelliyen pikire geldim. İnstituda girmen harbi kulluğu etmek yüreğime duydum kaka. Düşünmedim. Hüner edinip son gidende olmayan kulluğa. Kaka, men eýýäm kim bolmalygymy bilýän. Öz ýolumy özüm taýladym. Özüm sayladım deysene. Yer onsan. Men yekete oğlum. Kim bolmaly? Men harby gullukçy bolmak isleýän kaka. Näme öz başyna hukuk çykaryp berdiň ol sen? Men senden soraýan. Men ilki gulluk etmek isleýän. Muny sana kim öwretdi? Özüm şeýle netije geldim kaka. Sen instituda girjek dip söz berdiň ha? Men pikirimi ýetketdim. Seredin anla. Pikirini yutkötüptür. Bu öýde diňe men pikir edýän. İşleýän mi? Ay sen äbir. Ejim oğlu kenin ay. Men atamyň ogly. Atamyň ogly morun. Seredin anla. Eşitdiň mi? Harby gullukçy boljak diýär abi. Sen miraýda muňa? Belki gowdur. Nämen gowdugyny, nämen erbetdigini özüm gow bilýän. Harby gulluk diýäniň üçökde kepter howlap beren ýazat däldir. Oğlum, özüň ýaly oglanlar okup hüner edinjek bolýar. Sen bolsa kejirlik edip kakyn garşysyna gidýäň. Men sen geleceğin üçin başga meýillem bardy. Şöýde sen ýöretmeseň, şu işleri kim ýöretmeli? Kim? Ata milli! Akıllıydym. Men akıllıca balandır. Hani ýör hani. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Oğul daşardan eşdirýäli ho. Hem paylaşýar, ay. Hani gel akıl bala. Ataň ýanyňyza oturanyň.
Hanı beyt durmadı atan bir yazıp getire. Doğru. Muhammed, näme beýle ogluna gazap kıllar? Ay hiçle. Ata, edilýän jakakym Murady berkäýedi. Şöylemi. Muratçany beýle käýär ýaly. O beýle näme günä edipdir? Biljekdir. Muratçan? Oglum, sen näme günä etdiň beýle käýär ýaly? Goýan kakamyň özi aýtsyn. Aydar hakan, ana aýtmany ömür görsün. Sağ ol ýelim, sağ ol. Awu, belki sen Muhammed işten ýadak gelip gakaryň oglundan çykarjak bolýan bolaymy? Ya başga bir sebäp barmy? Men sen bilen gurlaşyp oturna. Näme yer hopdymy? Oğlum instituda yerjek geldi. Näme üçin? Harbi gullukçu boljak diye. Muratçan, oğlum, an gel bäri. Muratçan, sen näme harby gullukçu bolmak isleýärmi? Owatan. Muňa teret. Ikimiz gurlaşdyk aho. Ýokary bilim alan soň. Uly işden başyny tutmagy meýilleşdirdik ha. Sen özüň men meýilleşdiren datlamyň näçeregini ýerine getirdiň. Kynansak da durmuşda meýilleşdiren datlaryň hemmesi bolup onduranok. Egerde Muratçan harby gullukçu bolmagy ýüregine dugdymy, o şeýle de bolar. Men bir da başlasam, şu barda tersine bolýardy. Diýmek sana pikir eder zat bar. Yer bolýa, giç bolýa. Men gaýdaýyn. Geliniň ýaňa hokaka, mira turup berjek. Ertiri owada möhüm bir işim var. Akşamlyk ediniň de. Ýene bir gün. Oňal bolsa kaka, ertik gaýdaýyn. Yok, adara kalma. Meni Muratçan ertik gaýdar. Kaka, şu agçaňa özüň bir tapşyrsana. Meňe başym çaşdy. Doğru. Kaka, mendin atam eltip gaýtjak. Hoşlaş bolmadyňmy o jejeleň bilen? Ýürgeýin. Yola iýmek içmek aldyňmy oglum? Aldım. Kepderleňe de ejeň tereder de. Tereder, ýokman tereder. Men olaň hemmesini gowanja tapşyrdym. Oň öz sereder kaka. Ay görde oglum, gulluk kepder kowalap beren ýala däldir. Gullukda bir başyny çarasa, niňe oglum hor bolmaz. Ay bolýar ay. Murat, şeker seni uğratmağa gelermi?
Geplemen otur, ýaňra diýsen. Menden hakyny alardyň. Şeker diýilýän kim gyýdym? Ay kaka, men atanam ok, ýöne Murady SMS ýörtdir. Serge çagyrtdyr kaka. Besedinni. Ýylyň hatyny okumak gog däle. Korkma gyýdym. Korkma. Albal gurrun mer. Gecesi. Görýän bol oglumyz öz aradasyny öýde däýýän ýaldy. Men oglum da. Bol ýala seni bir zat arkasyna alýan şuň. Şeýlemi? Sen oglum da bu. Arkasyna alarsın da. Tügeleme bizim oglum diýen ýigit çykdy. Ha, şu şeker diýilen gyýdy. Ara şaýyrmy ka? Vay elbetde garaşar. Garaşar nip söz berendir ha oglum. Yer bolýar da. Näme diýsin oglum? Men gysgarly işim çykdy. Uğradı bileme okka tuğurma. Men sana düşünýän kaka. Nuri! Ben. Ganimatov! Ben. Atagelliyev! Men Çerkezov! Ben. Tokkayev! Ben. Yeni yarım saatten hatara düzülmeliler. Häzirçe boş. Muratcan biz bärde oglum. ha eje? Vay oglum, bardın habarlaşgyn bolma oglum. Üşeme ol, gece üstün yapıp yatgynyň. Özüňe gowça seret, saglygyňa seretgin oglum, bolmy? Şeker. Bagşlanma şekerde. Jigim öňüň barda aýdyp ber. Bağışla. Hana, gör. Näme gelmedimi? Ogo gelmedi. Belki iş çıkanır, yöne hukman geler. Ay Murat, jaňa daýda. Bak. Öçäýipdir de. Anhame, Getir hani. Gyýdym. Telefon jyňyrdaýa. Wi, ýoksa da gyýdym. Hiç kime hiç da töz beräýmegin. Biz şu nomer geldiği için täzeterleriň açylyş dabaratyna barmalylar. Kim jaňa diýäň? Bilem, ok bir näme tanış belgiden gelipdir. Ece, nire kaçın? O ne hileci? Nemçin men hiç zatdan haberim yok. Men sana soğuğa dikmekçi oldum. Käwagt şeylerek bolay ya. Onsan gıyırlan bilmegi hükmanam del. Yoksa da sana düşünükli mi? Düşünükli. Telefon bergeydim. yeni bir ýerde jaňa daý. Ýa-da SMS ugurat.
Ece biz nire gitmeli? Uy, men sana öňe aýtdym ha gyýdym. Omar geldiği için tergis açylýar. Biz şoňa gidýäs. Sana näme bolýar? Gyýdym, ola çakylygy ikimiz üçin ýöreti beripdir. Ödem ony oglundan iyi beripdir. Ogly? Ova, syratly görmege ýigideki. Meni tanayan Ece. Uy, ýoksa da şoň ady näme? Ferhat. Uy, ýoksa da gyýdym ine çakylyk aty. Şeker Açylowaň şahsy tergisi. Suratçy Şeker Açylowa. Gyýdym. Maňa ananay. Ine görersiň. Sen arzularyň hökman hasyl bolar. Onda näme? Dabara taýylyk görmeli. Eşiklimi saýlaly. Ýer gyýdym. Ýer Ece. Näme? Gelmedimi? Ol uğratmana gelmedimi? Doğrudanım gelmedi ahire. Gelmedim. Kenem gelmejegini bilýän bilýär. Men bilýän. 2 ýyl garaşmak aňsady iş däl ahire. Wey, Şekercan. Gelan beri gyýdym. Hana. Omar geldi işte. O bizi ýanyna çagyrýar. Ýür ýanyna baraly gutlaly. Ýür. Omar Gelliýewich, tergiňiz bilen gutlaýan. Size uly döredicilik üstünliklerini arzu edýär. Omar Gelliýewich, gutlaýan. Size süngatda üstünlik arzu edýär. Sağ olun. Sağ olun. Bir Gülcemal Allanowna. Gıraşat. Bir de on gyýwy Şirinzan. Meňem okuçym. Emme eterlemiň gahrmany. Meydane, gelin
Şekercan, men söyleyeyim. Hiç wagt ýeke goýmardym beri. Yok, yeke koymadım. Men yukarı kuzayını okuyuverim. Ondan biz ilmi dama bilecek ol. Söyleyen. Söyleyen! İsteyenin mi? İsteyenin mi? Men aşık oldum! Men aşık! Durun! Durun! Ölümce! Durun! Atagelli, neme yatıyorsun? Dur! Sen dur! Dur! İwe! Sen ne bu? Gözün yok mu? Keri de. Karnını çekti. Tut söyle. Atagelli, yetişene, yetişene! Ver, ver, 2, 3. Ver, 2, 3. Ver, 2, 3. Ver, 2, 3. İzah katırganma. Ver, 2, 3. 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 Atagelli, burnundan demal, burnundan. Dilini çıkar, dilini. Karagöz sana salam veriyor. Görýän weli? Güjejek ýetinden edepleken. Onu şo dağın depesinde Karagöz bilen eýetinem çekin-de. Onna sidem, ho dağın depesine çıkıp durun da. Şeker, asak düşün. Vakt bolli kaytmalı. Bolya bardım. Animato! Atagelli för kömeret! Ömrüňi harby golluga bagyşlamak yeňil iş däldir oglum. Eger sen gowşoklyk etseň, ýa-da ejikleseň, sana elmi dama Murat namart diýip ýüzlenirler. Soňra sen oglum bolar. Oňa bikimin ogul diýenlerine Murat namartyň ogul diýerler. Oň çağalaryna da Murat namartyň ogul diýerler.
inmerkisi, yedar haylanıp, bizim neveremizden kimdir biri öňüz haylanaysa, kimlerden deyip sorarlar. Ana şonno, kimdir biri, Murat namartlardan lay diyer. Şoň üçin oglum, biýligi berip kuşamalsyň. Gayratyň gaýgyrma lärsiň. Pederlenmeden fehrasi, çoýunun güneşi, yataňda da ýadyňda bolsun. Belimçi! Durun! Bolun, basın bolun! Murat, berekellah. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cephe! Ategelli, men, yedim sağla. Bor. Oğlum, ne mi kulluğunu geçecek koyalım. Salam meniň mehribanlarym. Ece, Kaka, Jigim Aytajan. Men Serhet gulluguna düşdüm. Bärde hemme zat gülýäli. Biziň Serhet galamyz dağın eteginde yerleşýär. Biri şeýle owadan edil ertekler dünýäsinde ýaly jülgeler bar. Biziň terkerdämiz talapkär hem aladaçyl adam. Hemme oglanlar bolup bir maşgala ýaly agdy beripde ýaşaýar. Gaty gowy tagamny nahar bilen naharlaýarlar. Näçe isleseň iyi bermeli. Biziň günlemimiz örän tiz hem gyzykly geçýär. Boş wagtym kitap okuyan, kuşt oynayan. Ata, maňa şu kuşt oyunu öwrüdenine sag bolsun aýdýan. Umuman aýdamda janym sagullyk edip börün. Size de jan saglyk arzu edýän. Kaka, sen dogry aýdan ekeniň. Gullyk etmek kepderi kogulan ýal däl eken. He, näme diýdim? Hani dar. Islenlik okuwam, işem. Oňa kämillikli çemeleşmesen yeňilläl. Ana gördüňmi? Düşünüp durok. Hökman atama biziň neberemizde gorkok namartlyň ýokdugyny, bolmajokdugyny aýdyň. Meni gaýg etmeň. Ýadyp duruň. Siziň ogluňyz hem altyňyz Murat Ategelliýew.
berk yığına koy. Bor kaka. Indi şu yerde saklan. Näme üçin? Näme bu yer terk etmeyin? Hawa, söýgü terk edi. Eger ejim bizi göräýse, gaharlanar. Gaharlansa da onsoň ýüregi agyrar. Onna sen şu keplerini özüň bilen alyp ket. Mani? Vay. Men onu nerede saklaýyn? Yok, mun kapata salmak gerek däl. Sen keplerini penjiräň öňüne koydu, oň öňüne çörek oňunçaklaryny tepele. Şeýdi we mon bir hepde de öwrenşer gider. Gürleşdikmi? Gürleşdik. Şeker. Gıydym. Sen bärdimi? He, hawaja. Jan gıydym. Beýdip penjereni açyp öňüne otursaň, dümegden açylmarsyň da. Bolşuň näkil Şekerjan. Men häzir penjereni ýapyp çyksaňa gydynjak diýdi aýlar. Ýok eje. Ketler uçaymasın. Uy, gıydym. Sana näme bolýar? Maňa hiç zat bolanok. Eje, sen poçta ýaşygyny görene dersiň de, o ýerde hiç ilhat ýokmudy? Poçtamy? Neme de gıydym. Inni poçta bilen haty berýänmämi? Onsoň Şekerjan bilýärmi näme? Sen ol Ferhady kötemetene, bolýarmy? Sen bilýän o sen urunda hakyp tersepil ahyry gıydym. Eje, neme? Bolly Şeker. Beset, men kellemi agyrtma. Be. Tere tabrak bolup bolanokmy? Ýuwas. Görýärmi? Sen kimçe onu ýerden gelýän roýdýan? Sen näme eşekli adam görmediňmi? Ol ýa öýünden gelýändir, ýa-da öýüne barýandyr. Şu ýa öýüne barýany meňden ok. Ondan ýerden gelýär? Ýöranyklaly. Ýörany? Dur. Oğlunlar, näme bir zat boldumay? Hawa, terket bozcu var. Esker Ganimatov, sen bärde galyrsyň. Ratçaňyzy bilen biziň näbirli adamy ýerleýändigimizi habar berersiň. Özüňem atlara göz gulak bol. Düşündiňmi? Biz gitdik. Oğlanlar! Hesap olun. Belki yara vardır. Birinci, men 7. Birinci, men 7. İşdiňizmi? Birinci diňleýä. Biz terhet bozjyny derlýäs.
Şerket, çaltırak bulaydana hov. Näme badyň sakladın? Biraz howluk mu? Yoksa katırlı adamın bizi görmegi mümkün. Onna da gyssanary. Yoksa ol gözden iter. Biz şol geçitten geçmeli. Belki oleyam ondan geçendir. Eger ol ondan geçen bolsa, biz onu saptırar. Men pikirimçe ol uzağa gidenlerler. Öýdäş töwerekde bolmaly. Aýtdym men. Seret. Ol hakykatdan hem şol. Biz onu näme dur? Gittik. Gittik. Nire yitirmollukka? Göwnüme olmasa, ol bu yollara bizden has belet ýaly. Ya ol, başka yol bilen gidäýdim-kä. Ýör, çaltyrak hol geçide bir baraly. Ýör. Dökçek bolmaly. Eger şu yerden geçmesek, biz yetişmez. Gözden yitip barya. Aylansak biz yetişmez. Biz hökman şu yerden geçäýmeli. Dogry aýdýaň. Biz hökman şu yerden geçmeli. Ana şo uçudy görýäňmi? Biz şo ýere gökmeli. O ýer näýle bolsa petrak. Çerkel! Dök!
Şerket. Şerket. Murat, men berdi. Şerket. Näme boldy? Şerket Ayır. näme boldy? Murat, biz onu ellen sıptırdık. Barına men günäkär. Goýsana. Yok. Biz elimizden gelen etdik-a. Murat, barına men günäkär. Goýsana, handyrby. Ine. Ol daşagiden bolmaly. Nirde bolsa da şu töwereklerde bolmaly. Şerket. Ana hol gaýany görýäňmi? Allah. Ol hökman şu taýda bolmaly. Men seň ýeriňden kömek adamy berin. Sen arkaýyn gidiber. Men özüm bir zat ederim. Dur! Eliň alır. Men sana eliň alır diýdim. Inni bolsa ýuwaşlyk bilen bäriňe gurun. İnin, yaraň var ayır. Birden atılaymagy mümkin. Nire barýaň? Men öýe barýan. Nerden gelýäň? Hay. Toğurnamdan gelýän. Or siziň şerket garaňydyň golaýyny ýaşaýar. Onu näme üçin ýol bilen aýtmadyň? Nemede jüdüňsi bilen aýtsaň har gyýgyrak bolýar. Haçan biz sana gyýgyrymda sen näme üçin durmadyň? Men gorkdum. Ondan gyýgyrýan. Men gözlemem goýgören ok. Adyň näme? Sapar. Näme alyp barýaň? Aynin 300 zat ýok men. Ne şumak var.
Bärde gedi vermek bolanok. Bärde gedi verer ýaly. Seýilgäk däl ahyry. Bäri döwlet terkedi. Sapar. Doğru. Men günäkär. Ýöne men korkujugymy pysam çykardım ha. Sen men bilen teň bolup durma. Sen meni bağışla. Esdiýänmi? Ýöre. İnim. Sen meni göýür. Üýde çağıram garaşýanlar. Näme üçin sen jenaýata baş goşmakam? Çağılan ýadyňa düşmedi. O nähil jenaýetçilik? Olar käki bir guşturda. Olar şuun guş. A erti näme? Tur. Ýöre. Inim. Oňarmadym. Sen şoğuşluň bahadynyň näçeden bir bilýänmi? On çopul. Sen düşüňe de girýän näler? Emma sana ummasyz pul kazanmaga o mümkinçilik bar. Inni näme dymyp dursun doňara daşýaly? Sen näme? Şerkim özüň ýaly satranır öýdäňmi? Bilseň, şeýle bir kunär bar. Oňa watany goramak diýilýär. Watanyň müňlerçi ogullary, ýurdy hem ýurtda halal dehmet çekýän pek adamlary sen ýallardan hemem saňa meňdeşlerden goraýa. Düşündiňmi? Bärt terket oň aty dolugyny bozmak bolana. Ýöre. Şeker dursana git. Maral. Oğum ýagdaýlar. Hawa gowy. Sen diplom işini yazmak hakkında belli pikire geldinmi? Hawa. Näme netije geldim? Sen men bağışla Maral. Men häzir onu aýdyp durmaýynla. Uy, ay bol ya. Özüm. Men sana.
Yoksa da sen bana Flaman suretkeser hakkında kitap görmeni bereyim deyip söz veriptin. Men on taňa hökman getirerin. Inni ýadymdan çykarmaryn. Gepleşdikmi? Bol ya. Ine de men avtobusum. Bol ya. Men gittim. Hoş. Flaman suretkeşleri. Hani, yok, del, yok, bulun del. Salam şeker. Men sana eýýäm näçinjigede kat ýazýan. Ýöne jogabyny alamok. Belki de men howaý hyýala gowalaşyp ýazýandyryn. Ýöne men her gedek şu sowaly özüme beremde ýene elime ruçkany alanmy duýman galýan. Inni bolsa azkem özüm bardaýsam, men gullugum şo bir adaty günlerdäki ýaly qadaly ýagdaýda geçip dur. Ine özüm barda ýazaýjak zatlarym şulardan ibarat. Ýöne esasy zat, olam sen hakda we sen bilen geçiren iň bagtly günleriň hakda ýatlap, pikir etmeýän gündemiň ýokdugyny aýtmak isleýän. Sen entegem men hakda pikir edýäniňe inanýan. Men muny uzak aralykdanam duýýan. Bu aýralyk bolsa, sana bolan söýgüme diňe güýç berýär. Bu men sana ýazýan iň soňky hatym. Menini sen maradaky pikirlem bilen sen ýüregiňe düşmejek bolýan. Salam bilen Murat. Şeker! Wagt bolly. Gaýdam zokmy? Bolýa, barýan. Salam şeker. Salam Perhat. Geçip barýadym. Gördüm-de salamlaşaýyn. Gowmaýadym. Sag bol, gowy. Näme bilen meşgulanýar? Men diplom işimi ýazýan. Belki kömek gerekdir. Yok. Sag bol. Özüm oňarýan. Şeker. Men näçe jaň etdim. SMS uratdym. Ýöne senden jogap ýok. Belki kafe öder, oturur, guruluşur. Yok. Men gyssanýan gidip biljek gel. Uğradaýyn. Yok. Meni ýam gellimi? Men jaň eder şeker. Yok, maňa jaň etme. Alo? Alo? Kimsin? Perhat, bu senmi? Perhat, näme gurlaň? Men sana haýyş etdim ya jaň etme diýip.
Sağ olun yoldaş serjant. Murat. Bu Murat bolmaly. Şeker. Kıydım. Şeker sana näme boldy? Şeker. Hiç sadım bolun okmaňa. Kıydım onu neden üçün ağlayan? Mene düşünmedim sana. Sen bana hiç wagtym düşünmeýän. Şeker sen aýdýanyň näme? Şeker dursana. Kıydım. Düşünürsene näme boldy? Ya näme? Ferhat bilen sevişdiňizmi? Ziýany ýok, yaraşarsyňyz Şekerjan. Şeker, şeker dursana. Agy, şeker sen bolşuň näkili? Beýtme gıydım, han aç kapyny derrew. Şeker. Ece ben ne edip şey edip bildim. Men sen dinledim, sana anandım. A sen bolsa, dine özüň bilen yalan arzugyň bilen başa gaý boldun Ece. Hey bir gedek men yüregimi kalymmy dinläp gördüňmi? Dinlemedin. Dinlemedin Ece. A sen Ferhatyň ortadan ýigrenýän. Şeker. Kıydım. Men sana bolsun içip bolma. Senem suratkeş. Olam suratkeş. İkiniz bilece işleseňiz bir-birinize gowy düşünşersiňiz öýtdim. Kıydım. Ben sen kakam bilen 10 yıl yaşaştım ahiri. 10 yıl. Men ondan näme gönençlik görenlerliydim. Hiç eli. Men ýok özüm seni kemala getirdim. Men on jalbarlardyr köýneklerini tükläp garaşardım. Ol kaçan görseň öýde ýokdy. Bizi näme ýiyäs, näme giýýäs, olaň bilenem işi ýokdy. Ol diňe öz işine aşykdy. Men bolsa garaşmakdan ýadadım. Kıydım. Meni bağışlaydım. Men Murady beýle sevýänsiň öýtmeýädim, meni bağışla. Murat, näil owadan tebigatymyz ba? Awa dogry aýdýaň. Uy, ýoksa da sen gullugy tamamlap näme bilen meşgullanmakçy? Ay nesip bolsa şu Serhet institutyna finansmakçy. A sen nire hyýarlanýaň? Men bilemok. Men bu arada pikirlenmändirnem. Belki diýene şu bile finansak näme bolýar? Ýoksa da, gowy pikir. Uy, sana söýgülen hat ýazýarmy? Ay ýok. Näme üçin? Näme üçin? Ýazanokmy? Ýazanok da. Wah, men ýöne oýun edip soraýdym ho. Tähel zady göwnüň alyp durma, ýer bolýarly. Ulagas, şu wagt Harvard institutyna okuw ýeren gyzlara maga tikenmiş. Ana özüňe nirden taý gözlemeli. Gözüňe getirýänmi? Sen nire ýoldasalar, olam şo taý.
Sen serkede, onam şoýerik. Sen birikme, olam sen iziň bilen şoýerik. Seni Aşgabatda serket gullugynyň müdürligine, olam ýanynda. Düşünýärmi? Bolly betetsene, ünsümil başgana sowmaly biz serketde. Bolu bile ya. Ören oňat. Siz eseriňizi näme diýip atlandyrýaňyz? Hoş habar. Bagaslam. Siz näme şu beýteriň adyny hoş habar diýip atlandyrdyňyz? Sebäbi men özüm hoş habara garaşýan. Egerde gilin bolmasa kimden garaşýaňyz? Egerde siz suraty dikkatli finlasaňyz, onda siziň hakyky syryny görüp bilersiňiz. Senin şu asaryňyz ýalňyşmaýan bolsam, suratyň burçundaky ýylgyryp gelýän eskeriden keşif bolmaly. Ýeronsoň geljek maksatlaňyz nähili? Okumy Türkmen Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna dowam etdirmek Omar Gellewich. Tuweleme, bolu bile ya. Ýörüň onda. Ajaýyp ýatlan iş. Men oň üçin ihlas etdim. Dur. Şodron ýerinde. Näme boldy? Sebäbi bu ýeri? Serhet. Murat! Berde biz, berde! Ece! Bolýar, tamam. Murat! Muratcan, oğlum! Sagaman geldiň oglum. Men sana bugunýanlar oglum. Mundan beýlek geçmek bolanok. Näçin? Bär serkede. Inni berde serhet yok. Gözler çıkar dağlara, güllem düşkün kuytep bakar bağlara. Dolanır bugün acap çağlara, dinleteni kuyten güldüm yollarda, dinleteni kuyten